Gepleyer Azatlyk Radiosi. Hepdeniň jem programmamy dinleýärsiňiz. Türkmenistan ykdysady erkinliginiň ýagdaýy boýunça dünýäde izaky ýurtlaryň hatarynda durýar. Ykdysady azatlyk boýunça taýýarlanan täze hasabatda aýdylmagyna görä, dünýäniň 178 ýurdunyň arasynda ykdysady azatlygyň derejesi boýunça geçirilen barlygda Türkmenistana 174-nji ýagny ýyzdan 4-nji orun berildi. Bu arada kärdeşim Muhammed Tahiryň taýýarlan maglumatyndan bir bölegi bilelikde dinläýin. Iqtisadi azatlyklary boýunça täze çap edilen ýyllyk hasabatda Türkmenistana iň repressiw ýurtlaryň arasynda dünýäde 4-nji orun berildi. Türkmenistan jemi 178 ýurdu öz içine alýan bu hasabatda umumy görkejiler boýunça 174-nji oruny ýeledi. Ýa-ni ýakynda köpçülik getirilen bu hasabatda aýdylyşyna görä Türkmenistanda ykdysady erkinligiň derejesi Gurbanguly Berdimuhammedow ikinji gezek prezident saýlanaly bäri barha pese gaçýar. Görüň edilen hasabatyň Türkmenistan bölüminde aýraty ýurdun dürli görkejiler boýunça şol sanda kanunyň üstünligi kategoriýasynda sanawyň iň soňunda durýandygyny görmek bolýar. Düýbe Washingtonda ýerleşýän Heritage Foundation we Wall Street Journal neşirleri tarapyndan her ýyl bilelikde ýarydylan bu hasabatda emlak we zähmetkeşleriň hukugy, biznes, maýa goýumlary, sowda erkinligi we korrupsiýanyň derejesi ýaly ugurlara sin edilýär. Hasabatda aýraty maýa goýumy sektorunda Türkmenistanda erkinligiň ýokdugy görkezilip, hökümetiň eýetçiliginde 6 bankyň tutuş ýurdun maliýe sektorunyň we kredit öpçünçiliginiň 3den 1 bölegine eýetçilik edýändige aýdylýar. Hökümetiň zähmet we sowda sektoruny hem doly kontrollyk edýändige we hususy sowdagarlaryň bolsa diňe kiçi derejeli biznes bilen meşgullanmagy mümkinçiliginiň bardygyny ýytalýar. Hasabatyň has giňişlen bölüminde Türkmenistana dürli görkejiler boýunça berilen baha barada jikme-jik maglumat berilip, emlak hukuklary kategoriýasy boýunça Türkmenistan hasabatyň iň soňky ornunda yerleştirilipdir. Heritage Foundation we Wall Street Journal gazetiniň raportunda aýdylyşyna görä, geçen ýyl bilen deňeşdirilende Türkmenistanda emlak hukugy, biznes erkinligi kategoriýalarynda jemi 25 görkeji ýyda gaýdyş bolupdyr. Raportda çap edilen dürli görkejilerden çen tutulsa, Berdimuhammedowyň ilkinji prezidentlik möhletinde ýagdaýlar bir neme gowy bolup, 2012-nji ýylda Türkmenistana berilen umumy baha 44 görkeji bolan bolsa, ol häzir 41,9 çelli aşağı kaçıptır. Şeýle-de prezident Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň öňkü prezidenti Saparmurat Niýazowyň ykdysady siýasaty bilen deňeşdirilende belli bir derejede erkindigi aýdylsa da, hökümetiň umuman üzüňelik siýasatyny dowam etdirýändige ma'lum edilýär. Türkmenistan geçen hepde azatlyk oý guramasynyň erkinlikler boýunça Human Rights Watch guramasynyň adam hukuklary boýunça şeýle-de korrupsiýanyň derejesine gözegçilik edýän Transparency International guramasynyň ýyllyk hasabatlarynda hem iň pes bahalan ýurtlaryň arasynda galýar. Hormatly dinleyijiler, Muhammed Tahir dinlediňiz. Türkmenistanyň ykdysady azatlygyň agyr ýagdaýy bilen bir hatarda valyuta bazar hem kyn günler başdan geçirýär. Hasany Türkmenistanyň ýanwar aýyny valyuta alyş-salyş mümkinçiligine girilen täze çäklendirmeler Türkmenistanlylaryň geçen ýylda peýdalanan ykdysady mümkinçiliklerini hem azaldan emeňdýär. Kärdeşim gözel bu arada Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň godalky başlygy, häzir Şwesiýada ýaşaýan türkmen aktivisti Hudaýberdi Orazow bilen söhbetdeş boldy. Indi şol söhbetdeşlikden bir bölegi bilelikde dinläýin. Hudaýberdi soňky döwürde, soňky günlerde Türkmenistanyň maliýe pudagynda ýüze çykan ýagdaýlaryň ýene biri türkmen işgörleri daşary ýurtlardan satyn alýan haritler üçin hataplaşyk usullarynyň biri bolan bank üstü bilen töleg etjek bolanlarynda banklarda olara türkmen manadyny daşary ýurt valutasyna öwürmeýändiklerini aýdypdyrlar. Ema düşündürüş berilen ok şeýle çäklendirmäniň ýüze çykmagyna näme sebäp bolup biler siziň pikiriňizçe? Birinciden hökmani eger ýagdaý näil gyn bolundy da bara, ol şo konvertasiýa milli puly ýa-da daşary ýurt valutasy çalyşyk, ol hökmani geçip durmaly. Öz şolun aragatlaşygy öz akymyna bolmaly da, öz akymyna bolmaly. O ýerde hiç bir ýanky gynçylyk bolmaly da, gynçylyk bolmaly da. Soňky aýlarda alyp görsek, Hytaýyň maliýe bazary çaýkandy. Öňkü postsovet ýurtlary, hem Ortiýet, hem Azerbaýjan, hem Gazakystan milli pullaryny çäklendirmek boýunça çärelerinden el çekdiler. Pullaryny erkin dolanşyga, erkin hasaplaşyga, çalyşyga goýberdiler. Güýçli depkinde gowşap barýar milli pullar. Türkmenistanyň valutasy hem saklanyp duruşy, öňkü duruşuna şu ýagdaý täsir edip bilermi Türkmenistanyň banklarynyň daşary ýurt hasaplaşyklaryny çäklendirmegine?
Ol hökmani görýän täsir eder. Ol bir şu diýen korrupsiýa getirir. Ýönekä ýardymlar gynçylyk dörýär. Ýa-ni bir mümkinçilik döretmeseň da şoň öz akymyna çalyşmany da hökmani haýsy bir ýurt alsaňam da näili daşlyk gynçylyk döreşse de bol çalyşyp öz akymyna bolmaly. Ol esasy därdi şu milli puly zelel getirilýär. Egerde milli puly zelel getirilse o Türkmenistanyň iqtisadiýatyny, Türkmenistan halkyny zelel getiren bolýar da. Soň hökman üýtkär, ol hökman güççekerleri ýoğunda ýöne bir tapar bir pul ýeter da. Ikinciden bir tapar adamlar gynçylyk çeker da. Hormatly dinleýijiler, Hudaýberdi Orazow bilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Gepler Adatlyk radiosi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow geçen ýylyň dowamynda bir näçe gezek ýurtda öndürilýän we daşary ýurtlara satyp boljak önümleri köpeltmegi talep etdi. Daşardan getirilýän göw önümleriň möçöriniň artmagyny bolsa berk tanqytlady. Bu tanqyt ýurt içindäki ykdysady zerurlukdan uğralýana çalym edýär, önümçiligiň ösmegine ýol açjaga meňdýär. Ýöne şol ruwatda soňky çykan maglumatlara görä Eýran Türkmenistanyň alýan gazynyň ýerine her ýyl 3 milliard dollarlyga çenli harit we hyzmat tölegini etmekçi bolýar. Emma Türkmenistanyň resmi medeniýetini bu täzelik barada suýutly bir zat aýdylmady. Adatlyk radiosu bu boşlugy doldurmaga çalışdy we inni şol maglumatymyzy dinleň. Eýran Türkmenistanyň satyn alýan TV gazynyň bahasyny ýylda 3 milliard dollarlyk haritlar we hyzmatlar bilen töler. Eýran.ru internet nesri Eýran Oil.com websaýty bu habar Eýranyň Newit ministriniň geňeşçisi, ministriň haritlary we hyzmatlary eksport etmek goýunça ýörüýtük wekili Muhammed Tagy Amanpuryň sözlerini salgylanyp ýaýratdy. Muhammed Tagy Amanpuryň Türkmenistanyň alýan gazyň ýerine haritlary we hyzmatlary eksport edijilere golluk gurnamak galaşygyna gol çekmäge bagyşlanan dawarda aýtmagyna görä, Tehran Aşgabatda her ýylda 3 milliard dollar möçberine bahalanýan gazyň ýerine haritlary we injenerçilik tehnik hyzmatlaryny eksport eder. Amanpuryň nykdamagyna görä Eýran başga ýurtdan alýan önümiň deregine ilkinji gezek haritler we hyzmatlary iýermek arkaly hasaplaşar. Egerde biraz ýyla çekilsek 2015-nji ýylyň Tomsunyna Tehran bilen Aşgabatyň arasynda Türkmenistanyň satyn alýan gazyň bir böleginiň bahasyny barter, ýagny haritler we hyzmatlar görnüşinde hasaplaşmak barada alalaşyga gelinipdi. Bu alalaşyk geçen ýylyň 27-nji ýulyna Eýranyň Newit ministriniň daşary gatnaşyklar boýunça ornwasary Amir Hosein Zamaniniýa tarapyndan eglan edilipdi. Ol bu alalaşyga Eýranyň Newit ministri Bizan Zengeneh bilen Türkmenistanyň daşary işler ministri Reşit Meredowyň arasynda geçirilen gepleşikler netijesinde gelinenligini aýdypdy. Şonda verilen saňlara görä Eýran Türkmenistana gazyň deregine 1 milliard dollar möçberine harit we hyzmat bermek barada şertnama gol çekipdi. Ýöne mundan öňhem, ýagny 2012-nji ýylyň dekabrynda hem Eýran telewizionyasynda Türkmenistan bilen Eýranyň gaz gepleşiklerini barter töleg barada alalaşylanyny habar berilipdi. Şol wagtda Eýranyň Mehir habar gullugy Tehranyň Aşgabatda gaz üçin 1 milliard dollar möçberine bergisiniň bardygyny habar beripdi. Medeniýet habarlaryna aýdylmagyna görä Eýran soňky 20 ýylyň dowamynda Türkmen TV gazyny satyn alýar we ýurdun Newit ministrligi Eýran önürjülerini Türkmenistana önüm ýermäge ýygyderli hyzyglandyryp gelýär. Amanpur Eýran Islamy Respublikasynyň prezidentiniň geçen ýyl Türkmenistanyň saparyny ýatlap iki taraplyň gepleşikler mahalyna Aşgabat bilen Tehranyň arasynda harit dolanşygynyň möçberini ýakyn 10 ýylda 60 milliard dollar möçberine ýetirmek barada alalaşylanyny aýtdy. Şeýle eksport edilýän Eýran haritlarynyň diňe Türkmenistanyň Newit senatyna berýär bolan haritlar bilen çäklenmejekdigini, eýsem Aşgabatyň özüne gerek bolan islenlik haridi alyp biljekdigini belledi. Daşary ýurda berilýän Türkmen gazynyň bahasynyň haritlar we hyzmatlar, ýagny barter esasynda tölenmek barada gurrun edilenini mundan öňe, ýagny 1990-njy ýyllarda Türkmenistanyň Ukrainaga berilen gazyň bahasyny haritlar we hyzmatlar şol zanda täze bayramçylyk üçin arçagaşlar görnüşinde hem hasaplaşanlygyny ýatlap bolar. Şol wagtda Türkmen lider soňky aýlarda ýurtda daşary ýurtlara eksport edilýän önümler köpeýändirmegi, ýurt gazynasyna girýän valyutanyň altyn pulyň möçberini artdyrmagy, daşary ýurtlardan bolsa iň zerur we ýokary hil haritlar we hyzmatlar almagy talap edýär. Gepler Adatlyk radiosi. Hepdeniň programmamyz dowam etdirýär.
Türkmenistanyň ykdysat çäklendirmeler, valyuta, pul operasiýalaryny çäklendirmeler bilen bir hatarda hereket azatlygynyň çäklendirmeleri hem dowam edýär diýip ýurt içinden gelýän habarlarda aýdylýar. Ýakynda Türkiýeden Türkmenistana giden we ýygyna gelen jeren bu ýagdaý barada azatlygyň Türkiýede habarçysy Döwlet Baýhany öz başdan geçirenlerini görüň berdi. Jeren ine sen goloyda Türkmenistana gidip geldiň. Türkmenistandan bäri gaýtjak bolýan aýal maşgalalaryň daşary urda çykmagyna käbir problemalar bar diýip görüňler ýaýrady. Göýberlen okdydy. Ine sen hem goloyda gidip geldiň-de. Sen özüň nähil ýagdaý başdan geçirdiň? Men giden wagtyma gowy geçdim. Çünki hemme dokumentlarym baran wagtyň. Baran wagtlarym gowy geçdim aeroportdan. Onuň bir hepdejik kaldym o taýda. Gaýtjak wagtymam näme dokumentlarym bilen Gümrüge geldim. Indi bundan barasam geçen okdypdy. Näçin geçen ok men dedim. Senin Türkmen pasportunda diýip 45 ýaşyndaky surat basylmandyr diýip men hali 45 ýaşam oga dedim. Näme dedi sen dedi Türkçe dedi ýaşap dedi maňa dedi kanunumy öğretjek. Men aýtdym janjygym dedim. Geçen ok geç bu tak gelneje dedi. Geç berik dedi. Bolýar dedim girsem geçeýin dedim. Bütün millet ýarpysyny geçirse ýarpysyny geçirmedi. Mysal üçin Türkmenistanda deportun bu toruna 5 ýyl bolsa geçiren ok. 6 ýyl bolsa da geçiren ok. Ister o sen şu Türkmenistandan deport idiysen geçiren ok. Göýbermediler diýen. Näme dokumentinizde kemçilik bardymy? Döwlet menin dokumentimde hiç şeýle bir bahana taparýaly problema ýok. Hemmesi düzü. Bir maşgalam bilen, çağalarym bilen bärde ýaşap ýörün. Eger senin dokumentinde biraz problema bar bolsa, sen Türkmenistana giren ýerinde seni saklap durlar. Sizin Türkiýe tarapynda hem Türkmenistan tarapynda dokumentlerinizde hiç ýyl problema ýok, şeýlemi? Ýok, meniň hiç şeýle problemam hem ýok, hiç şeýle dokumentler meniň ozadymam ýok. Ýöne meniň şu otaýda bir aeroportda bolan zatda hemme dokumentlerim düzü bolansyň, bahana näme? Şonu sarap durlar. Bir zat diýen bilmeýän, sesiňi çykaryp bilmeýän, hani bir olar bilen gidişen bilseň bolýar. Hani gidişip bilmeýän-de sesiňi çykaryp bilen ok. Bir zat diýsen olar geçiren oklar bärik. Siz soramadyňyzmy? Nähaýsy esasa görä, kanuny, ýa näme görä men saklaýan, näme üçin göýbereňiz ok diýip soramadyň? Soradım bile. Hiç şeýle jogap beren oklar geçen ok dedim geçen ok diýip şeýle ters sözüňi seredip jogap berip durlar. Sizden başga saklanan borlumy? Göýbermek. Menden başga da mysal üçin Türkiýeden deport bolup gidenler, ister Türkmenistanda 5 ýyly geçse-de, 6 ýyly geçse-de, 7 ýyly geçse-de şolary ýurt daşyna çykaran oklar. Soňundan näme etdiňiz? Soň gitdim, oňa ýalwardym, işedip hiç kim ýüzüne de sereden ok, näme diýip näme goýjaňam bilemedim. Aýdym, geçmesem dedim, geçmepdirinde diýip, endi çemadanlarym toplap daşara çykjak wagtym, soň bir wagt gelneje özüm türkmençe köýnekde. Aýagymda ädik gelneje diýip bir näme tamojadan bir algak geldi. Bol samolyot uçup barýar, bol tizrek diýip. Endi çemadanlarym sürejemen bilemek uýamaýdy. Taşlaýyş çemadanlaryňy diýdi. Ondan wara şu eýnimdäki sumka türkmençe köýneklen algadym samolyota waka. Ýankydan çykjak wagtym köt detirem ýykyl düşdüm. Men bort yapıldı da. Şöyle geldim İstanbul'a uçup geldim şeydim. Goşuňyzy goýup gaýtdyňyz. Hawa. Siz näde çykdyňyz? Siz näde göýberdiler? Näme sebäp boldy? Biriniň kömek soradyňyzmy, pul berdiňizmi? Näde çykdyňyz? Şu taýny bir anyklaşdyryp beräýsiňiz. Kömek sorap baran ýerim köp boldy döwlet. Oňa ýüz tutdum, gitdim oňa ýüz tutdum. Hemme dokumentlarymam görkezýän. Ana gelin görüň. Bir ýerde bir bahanasy barsa, bir ýerde bir kemçilik bar bolsa, ene görüň diýen. Hemmesi gördülerim. Onda da bir-birleriniň ýüzüne seredişip durlar da bir problema, bir bahana çykaryp bilen oklar. Indi şu taýda diýjek bolan zadym, hani bir bahana tapsalar menden. Onda bolýar diýjek. Hiç şeýle bahana tapmadykdan sonra bir-birlerine diýendir de bunyň bir kemçiligi ýok, zady ýok, buny bir goýberäýli diýendir de. Türkiýede habarçymyz Döwlet Baýhanyň Türkmen raýaty jeren bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Şunuň bilen hepdeniň jem programmamyzyň birinji böleginiň soňuna geldik. Onuň dowamyny dünýä türkmenleri gepleşigimiz bar. Men nowaty Türkiýede habarçymyz Döwlet Baýhany berip, şu ýerde siz bilen hoşlaşýaryn azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň, hormatly dinleýijiler.